Türkmenistan'ın Owa hojalyk işgärleriniň şatlygyna şatlyk goşuldy. Türkmen Owa hyzmat döwlet birleşiginiň welaýatlardaky önümçilik birleşiklerine täze tehnikalar, däne ýygýan kombaynlar, ýangyç daşaýjy awtowloglar hemde ýük daşaýjy awtowloglar gelip gowşdy. Owa hojalyk tehnikalarynyň täze tapgyry galla orag mewsüminiň hasy guramaçylykly geçirilmegine uly goşanp bolar. Şu ýylla galla oragyny guramaçylykly hemde gysga möhletde geçirmek üçin buğday oragynyň öň syrasyna ýurdun welaýatlaryna Owa hojalyk tehnikalaryny ýürüteleşdirilen dürli görnüşli awtowloglaryň ilkinji tapgyry getirildi. Şeýle hem Türkmenistanyň prezidenti ýurtda döwlet ýer kadastr maglumatlarynyň ýeketäk döwlet geomaglumatlar ulgamynyň maddi enjamlaýyn binýadyny hasda puгtalandyrmak meselelerini aýratyn üns berýär. Şoňa laýyklykda Türkmenistanyň Owa hojalyk ministrliginiň ýer serişdeleri gullugyny Toyota kysymly ýeňil awtowloglar hemde dürli görnüşli döwrewap enjamlary satyn alyndy. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsirlikler, wideolar hemmeti bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.